Ayız babadır qar pamıgın ertekinin qahramanlarının keşplerini canlandırgan artistin qatnaşmaklaryna şadlyk şowguny dabarılan geçirilmegi tutuş halkyma da aýratynam ýaş netilleri üçin ýata galja pursatlara baý boldy. Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň Sowgat Senagat idaresiniň giň meýdançasyna, Elim Meýdan diýen çalyş merkeziniň öňündäki ýurdumyzyň baş arçasynyň gurnulan meýdançasyna, şeýle hem Aşgabat şäheriniň Meýdan diýen çalyş merkezlerine bayramçylyk dabaralary ýokary ruh halkynşa eýe boldy. Täzil bayramynyň esasy keşfine dörediýän belin başly owadan medilen arçaň ýanyna Aýat babanyň hemde gar pamygyň bolmagy, bayramçylyk münasibetli ýaýbanlandyrylan dabarlygyň dowamyna guralan meden köpçülikliň çärilen ähmiýetini hasam artdyrdy. Türk artistleriniň ýaýbanlandyran çykyşlary, çağlar aýdymsaz toporlarynyň, paýtagtymyzyň sunugat mekdepleriniň aýdamçylarynyň we teatr artistläriniň çykyşlary bilen bir betegi sarlaşygy emele getirdi. Munyň özi geçirilýän dabaralan many mazmun taýdan baýlaşmagyna hemde olaň ýakynly pursatlary betlenmegini öpçün etdi. Dabaralara şadiýan çağılan şadlyk şowgun bilen goşulmaklary, onuň şadlykly wakalara baý bolmagyny öpçün etdi. Çağılan öz bolşy çykyşlary medeni köpçülikliň çärilen bayramçylyk derejesine hasam belende götürdi. Bagtyar çağılan ýurdu hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyna çağılan sadlaşykly ösüşi, olaň hüner eýeleri bolup ýetişmekleri bilen baglanyşykly meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanýar. Aýat baba hemde gar pamyk ýurdumyzyň ähli körpeleriniň we bayramçylyk dabaralaryna gatnaşýanyň adyndan türkmen halkynyň mellili ýetiri gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza Türkmenistanyň tutuş halkyna täze 2025-nji ýyl münasibetli tüý sürekden çykýan gutluglaryny beýan etdiler. Hemmelere bagyt, jan saglyk, mehriban watanymyzyň abadançylygynyň güllep ösmeginiň bähridini alyp barýan uly işlerini üstünlikleri arzu etdiler. Olar çağlar hakyny edilýän ýadawsyz tagarla, ýurdumyzda körpün nesilleň sadlaşykly ösüşini gönükdirilen mümkinçilikler üçin arkadagly gahrman serdarymyzy hemde gahrman arkadagymyza tüý sürekden alkyşaýdýarlar. Bu pursatlar diňe bir çağlar üçin näl eýsem guralan dabara gatnaşýanlaryň ählisi üçin hem täsirli boldy. Şeýle dabaralar arkada şäherine de uly joşgyna betlenýär. Owadan täze arçatynyň töweregine aýyz baba agtyjy gar pamyk bilen dabara gatnaşyjylaryň toý şadlygyny belende götürýär. Onu ýanglanan joşgyny aýdymlar gahrman arkadagymyzyň ýoly goýup, başyny başlan atyrly däpleriniň netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna güllep ösýän garaşsyz watanymyza elbetde öz geljegimiz baradaky ýakynly arzuwlarymyzy baglanşdyrýan täzil bayramçylygyna bagşlandy. Dabarlara gatnaşan çağalar ögrenen goşgudyr aýdymlaryny, tanslaryny uly höwes bilen ýerine ýetirip, täzil bayramçylygynyň owadan öwüşgünleriniň artmagyna şerinden goşantlaryny goşdylar hemde özlerini gowşurylan täzil sowgatlary şeýle ajaýyp zamanada ýaşamak bagtyny netip edenlikleri üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyklaryny beýan edip, alkyş dözlerini hemde iň pek arzuwlaryny beýan etdiler. Ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşoğul, Lewap we Mary vilayetlerine geçirilen dabaraly çärelere de körpeler ruh berentlikde gatnaşdylar. Gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň beýik başlangyçlary bilen parahatçylygy, hoşniýetliligi nusga edinip garşylanan 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we anançmak ýyly adly şaar bilen atlandyrylmagyna çuňgur many bar. Parahatçylyk we anançmak adamzadyň awadan geljegini öpçün etmek üçin biri bilen aýrylmaz baglanşykly iň gymmatly düşünjeler bolup, ol häzirki wagtda döwletleň halklaryň arasynda hyzmatdaşlygyň we ösüşiň baş ýörelgesine urilýär. Tamamlanan 2024-nji ýylyň Günnägörüň beýik akyllary we halkymyzyň nusgawy şahyry Magtymyl Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygy münasibetli ajaýyp şygara betlenmeginiň iýi süre 2025-nji ýylyň Antanpergur şygary bilen taýlaşykly utgaşmagy öz bolşly mazmuny eýedir. Täze ýylyň ilkinji günlerinde ýurdumyzyň vilayetlerine ýaýbanlandyrylan bayramçylyk dabaralaryna parahatçylygy, ynanyşmagy ýaýýan gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň alyp barýan döwletli tutumlary, ediz watanymyzyň mukaddestligi, gözel tebigatymy, çağalyň mehribanlygy joşgunly tariplanarly.
körpejelere täzil sowgatlarynyň gowşurulmagy dabaral çärelere aýratyn ügüşgün çaýdy. Ýaş türkmenistandar gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagy gahrman serdarymyzyň özleri hakyndaky beýik aladalaryna doýup, ediz watanmady. Garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň hakykatdan hem çağalan ähli arzularynyň hasyl bolýan mekana dagyny özleriniň şirin ugazly aýdym sazlary bilen ikrar etdiler. Munuň üçin Bagtyar çağalan gahrman arkadagymyzy hemde arkadagy gahrman serdarymyza pek kalplaryndan çykýan alkyşlary egzilenok.